Salam el hormatly adamlar. Garaşdan baqy bir taraf yurdumuzdaky täzelikler kimi habarlar bilen tanıştyrýan Watan Habarlary gepleşigimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Gurban oğlu Berdimuhammedow awtolog kerhanalar toplumynyň we awtomobil mekdepleriniň birleşiginiň okuw türgünlüşik merkeziniň açyş dawratyna gatnaşdy. Bu deýtgalar berkarar watanymyzyň baqy bir taraplyk derejetine eýe bolmagynyň 25 ýyllyk münasibetli ulanmaga berildi. Täze deýtgalyň ulanmaga berilmegi döwrüp ulugymynyň döredilmeginiň Türkmenistany durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň iller tutulýan ogurlarynyň hataryna durýanynyň aýdyň suwtnamasydyr. Hormatly prezidentime de bir yerde köpçülüklerin habar işlerinin yol başlarına yüzlenip, häzirki döwürde milli ykdysadyetimiziň ähli ogurlaryna bolşýaly, yol ulug düzümine dünýä ähmetli işleriň amala aşyrýanyny belledi. Bu bolsa Türkmenistanyň iklimiň ulug üssaşyl geçirgen hökümindäki derejesini pugtalandyrýar. Şeýillikde ýurdumyzyň halkara derejesindäki awraýynyň belinde galmagyna möhüm orna ýerleýän düzümlerde ýerine getirilýän işleriň giýinden wagt edilmegi häzirki döwrüň wajyp wezipesi bolup durýar diýip döwlet başlarymyz belledi. Soňra mehriban arkadagymyz bir ýygnananlaryň ähletini şanly waka bilen gutlap şeýle diýdi. Urumda adamlar idi, vatandaşlar biz şu payitahtımız Aşgabat şäherinde häzirki döwrüň iri ulug tassamasy bolan awtolog kerhanalar, toplum we awtomobil mektepleri birleşiginiň okuw türgünlüşik merkezini açyp ulanmaga berýär. Men sizi bir deýtgalyň işe girende ulan tüýsürekden gutlaýar. Hormatly adamlar, Türkmenistan bir taraplyň mekany diýilip alan edilen ýyllar edi diýarymyzda ähli ogurlarda ol hem üstünlikler gazanylýar. Gözel paýtahtymyzda hem de welaýatlarymyzda gurulýan hem döwrewap binalaryň hem deýtgalaryň açyş dawralary şany teneler bayramçylyk çäýler bilen mutgoşup döwrümizde hem de durmuşymyzy bagtýarlyga besleýär. Bilmişsiniz ýaly garaşdy diýarymyzyň Ewraziýa kontinentining uly ýollarynyň çatyrygyna ören amatly yerleşmegi aklym bolmy ösüş üpçün etmäge milli ulug mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmaga da giň ýol açýar. Gunwatar we demirgalyk günorta oğulları boýunça gurulan we gurulýan iri trans kontinental ulug saşy geçirgenleriniň hem ähmetini hassa artdyrýar. Berkarar döwletiň daşary syýasy doktrinasyň esasy oglany kesgitleýän bir taraplyk ýörelgämiz sebitde syýasy durnuklugy saklamak, özara bähwetli dostlukly gatnaşyklary goýmagy netijeli halkara ulug saşy hyzmatdaşlygyny ösürme ogurnaky tagallalaryň hem netijeli bolmagyna ýardam berýär. Barahatçılığı hem de ahlumumy hopsuzlugy öpçün etmäge giň mümkinçilikleri açýar. Türkmenistan bir taraplyň mekany diýilip aglan edilen garaşy döwletimiziň bir taraplygynyň şanly
25 ýyl hem gigden bayram edilen şöyle hem ata vatanymyz öýdara anama diň hukukly we hem netijeli hyzmatdaşyga esaslanýan parahaçylyk söýüji hem daşary siýasaty gyýşarlyk hem amala aşyrýar. Dünýäniň ähli ýurtlaryň halklara bilen dost, doganyk hem gatnaşyklary hemme taraplaryň ösürmäge hem berkitmäge hem gönüktirilen başlanmışlary öňe sürýär hem de üstünlikli amala aşyrýar. Şu nasyp bolanmagy berilen täze toplum hem sewt hem kontinent derejesinde halkara ulug geçerlilerini döretmek barada Birleşmiş Milletler Guramasynyň bilet minberinen öňe süren mühim we wajyp soralaryň üstünlikli amala hem aşyrýanyň suwutnamasy hasap edýär. Sebäbi biziň alyp barýan döwlet siýasatymyz ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ýokary hem dekpinde bilen ösürmäge mehriban halkymyzyň hal ýagdaýyny hasa ýokalandyrmaga dünýä bilelişiginiň behgitleri üçin sewt hem de halkara hyzmatdaşlygyny giňden ýoly goýmaga gönüktirilen. Her zaman köp ugurly uly logistika ulgamyny ösürmek bolsa bir siýasatyň ileri tutulýan ugurlarynyň hem biridir. Hormatly adam, edi watandaşlar. Näşundan ugur alyp biz ýurdumyzyň awtomobil uluglar ulgamyny ösürmäge de hemişe de ol üns berýär. Sebäbi bir pudok bir karar döwletimizin uluglar gisk ulgamynyň mühim bölegi bolup durýar. Unuşdy diýärmiň sewitlerini baglanşdyryp halkara giňişligiň hem işe goşulmagyna da ýardam berýär. Bu urda awtolog kärhanalar toplumynyň we awtomobil mektepleri birleşiginiň okuw türgünleşik merkeziniň hem ähmiýeti uludur. Näşoň orada şuň açyp ulanmagy berilen müdewrap awtolog hem toplumy geljekde çar tarapdan gelýän dostlukly ýollaryň üstsaşy geçýän ýerim merkezine öwürler. Tutuş sewitde her zaman ulug sajar üçüncülük ulgamyny döretmäge öýränem mühim bölegi bolar. Bu döwra toplum Aziýa bilen Ýewropanyň arasyndaky ykdysady we sowda hyzmatdaşlygyny hil taýdan täze derejede çykarmaga da şert döredir. Sewitler hem gatnaşyklaryň ösüşini ulem itergi berip Ýewraziýa giňişliginde ulug hem gatnawlaryny amatly ýagdaýa getirmäge uly hem mümkinçilikleri döredir. Türkmen Awtologlar Agentligiň bürümesi boýunça böyle guruluş gozu hem kärhanasy tarapyndan gurulan 600 000 ene dördür metrden gowrak meýdany tutýan toplum bir näçe kärhanalaryň deskalaryny şu san Aşgabatdaky ýolagçy awtolog kärhanasyny awtomobil mektepleri birleşigini hem de awtolog hyzmat açyk görnüşli paýdalar hem jemgyýetini öýt içine alýar. Bu ýerde 150 nakarhana, ýanyň söndürüji, beket, awtologlara ýanyş goýan stansiýa, 1800 olay awtobusa, 800 taklan ýetlenen bastyrmalar, 4 sany hyzmat ediş hem de tehnik dispetcher nokatlary, awto türgünleşik hem meýdançasy bar. Toplumda halkara ölçeğlerinin ýokary talaplary, hereket, howpsuzlyk kagdalary we bu edaların netijeli işlemek üçin zerur bolan ähli deskalar we enzamlar gözeginde tutuldy. Hormatly adamlar, edi watandaşlar. Garaşsyzlyk ýyllaryny awtomobil podogy ýurdumyň barhaym kämilleşen ulgamlaryň biri ökünde milli ykdysadyatymyň kuwatlygyň ulem ýardam berip gelýär. Ýewropa, Kavkaz, Merkez Aziýa, ýagny Trasika, hem de Owastan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe, Lapis, Lazuli halkara ulug geçerlilerin ýeri üstsaşyr merkeziniň wezipelerini ýerine ýetirjek hem bir ulug toplumyň ulanmagy berilmegi bilen hem
puğdanı iyisini hasa ilerler. Karasıl bir taraf yolumuzun çayaklarından geçen ulu hem katlanlar için täze has hem oňy deme şertler dörer. Ýa-da döwürde Türkmen awtologly agentliň öňünde halk gojalyk ýüklerini daşamak ýolumyzda öndürilen hem bäsisi okyply guruluşyk dokma hem owa gojalyk önümlerini eksport etmek, halkara sewda gatnawlaryny giňeltmek, ýol hereketiniň howpsuzlygyny talap alarak üpşün etmek ýaly mühim wazipeler durýar. Bu wazipeler milli iqtisadiyetimizi döwre gaplaşdyrmaga, häzirki zaman ulug düzümini emele getirmäge, durmuş ulgamyny mundan beýlekde kämilleşdirmäge de şert döretmeliler. Aşgabat, Daşoğul, avtomobil ýolunyň ugrunda gurulan we sebäpden ýer logistika merkezi olan awtolog kärhanalar hem toplum bilen awtomobil mektepleri birleşiginiň okuw türgünleşik merkez hem şu mühim wazipeler çözmäge ýakynan himayet eder. Goňşy döwletler bilen ýurda aqtazady hem hyzmatdaşy mundan beýlekde hakim ösürmäge ýurtlaryň hem halklaryň arasynda medeni insanperwer gatnaşyklar hassa giňeltmäge ýol hereketiniň howpsuzlygyny kämilleşdirmäge de ýardam eder. Hormatly adamlar, meni nähiri şuňky hem mühim waka bilen ýendirekem tüýsürekden gutlaýar. Esasy ähliňe berk can salyp uzak ömür awadan hem bagtyar durmuş. Täze toplum işgaline bolsa, atawattamyň bundan beýlekde gülläs bolan alyp baran işlerden ulysynlykları arzyk eder. Hormatly adamlar, ýerolog taslamasy bolan bir toplumy ulanmaga berilmeýän münasibetli häzir halkymyza ýokary hille hyzmat etjek hem täze awtologlar gelýär. Men bir döwre bap awtologlar hem ak ýolar ulap, ak bata berýär. Ýoluňyz ak bolsun. Sag bolun. Şu davarly pursatda döwlet baýdaklary bilen bedilen täze awtobuslar we taksiler toplumyň howlusyna girip başladylar. Bu görnüşler ýurdumyzda mehriban arkadagymyzyň tagallasy bilen adamlaryň eşetli ýaşaýşy, durmuş ulgamynyň iýlikderli gowlandyrylmagy bilen baglanyşykly meseleleriň döwlet ýazatynyň ilertülýän ogurlaryny öwrlendigini has aýdynlygy bilen aýan etdi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ähli ogurlar bilen bir katarda ýurdumyzyň ilatynyň durmuş üpçünçiligine mühim ähmiýet berilýär. Munyň özi hormatly prezidentimiziň döwlet adam çynlerden taryhy çygary baş ýürelge edinýän siýasatynyň barha rawaşlanýanlygynyň aýdyn suwutnamasydyr. Täze deskalaryň ulanmaga berilmegi, döwrebap uluglamyň döredilmeginiň Türkmenistany durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň ileri tutulýan ogurlarynyň hataryna durýanyny görkezýär. Geografik taýdan amatly ýagdaýa eýe bolan ýurdumyz Merkezi Aziýanyň üstünden geçýän tebit we tebitary ýollarynyň çatyrygynda ýerleşmek bilen ägir tuly üstsaşyl mümkinçiliklerine eýe bolup, olary has netijeli amala aşyrmaga çalyşýar. Mälim bolşýaly, mehriban arkadagymyň tagallasy bilen bir karar watanymyzda ýöňdebarjy tehnikalar bilen öpçün edilen döwrebap aýrowokzal toplumlary, demir ýol menzilleriniň binalary ulanmaga berilip, polat ýollaryň hemde awtomobil ýollarynyň müňlerçe kilometr çekildi. Inženerçilik desgalary, demir ýol we awtomobil köpürleri gurulup ulanmaga berildi.
Hormatly prezidentimizin başlangyjy bilen ýurdumyzda ýaýlanlandyrylan özgörtmeleriň çäklerini, ulug düzümini düýpli döwre baraplaşdyrmak, şol sanyna demirgazyk günorta, günnogor, günmatar ugurlary boýunça ýurdumyzyň çäginden geçen halkara ähmetli ýollary diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek boýunça giňirimli maksatnamalary durmuşa geçirmek işleri dowam edýär. Hormatly prezidentimiz ykdysadyýetyň we ilatyň ulug hyzmatlaryna bolan hajatlaryny doly kanagatlandyrmaga ukyply bolan ulug kommunikasiýa toplumynyň batly depkillerden ösüşini, Türkmenistanyň dünýäniň ulug ulgamyna goşulmagyna öňükdirýär. Soňra hormatly prezidentimiz şowhunly il çarpışmalary bilen toý wagyny kesdi. Mehriban arkadagymyz Awtolog kärhanlar toplumynyň binasyna girip, merkezi nowaçy nokodna barıp gördi. Bir yerde hünärmen döwlet başlarymyzy idaranyň işi hemde sanly ulgamlar bilen üpsünedilen Awtolog kärhanalarynyň ýerine ýetirýän hyzmatlary bilen tanışdyrdy. Häzir Türkmenistanyň ulug logistika merkezi açyk görnüşli paýdary jemgyýeti, Türkmen howa ýollary, Türkmen demir ýollary hemde Türkmen deňiz derýa ýollary agentlikleri bilen birlikde logistika hyzmatlarynyň ähli görnüşlerini ýerine ýetirýär. Hünärmeniň hormatly prezidentimize gurrun berýär. Türkmenistanyň ulug logistika merkezi açyk görnüşli paýdary jemgyýetiniň resmi saýtyna bir penjere ulgamy döredildi. Elektron serişdesi pudoň idaralaryna ýükleriň eksporty, importy we üssaşy geçirmek bilen meşgullanýan daşary ýurt kompaniýalaryna, hususy kärhanlara, logistika işleri, ýol harajatlary barada maglumatlary we beýleki zerur bolan habarlary almaga mümkinçilik berýär. Eslenlik ýuridik hemde fizik şahys bir portaly ulanyp bilýär. Şahsy otagy döredip, bildirişler bölümine ähli logistika çykdaýjylary barada maglumatlar alyp, hemde multimodal görnüşde dürli ugurlar boýunça degişli sargytlary resmileşdirip bilýär. Mundan başga web sahypanyň ýürite bölümine has zerur bolan ugurlar boýunça ýollaryň hataplaryny almak bolýar. Mysal üçin, Türkmenmaşydaky halkara deňiz porty barmaly nokat ýökümine taýlanyp alnanna, ol ýere barýan esasy ugurlary görmek, ýük taşamak üçin ulagyň amatly görnüşini kesgitlemek bolýar. Şeýlik hem Türkmen Awtologlary agentligine sanly ulgamyň ornaşdyrylmagy bilen däbi urulan ýol hatlaryny elektron ýol kartyna geçirmek meýilleşdirilýär. Şeýlik hem kärhanada ähli işler sanly görnüşde şekillendirilýär. Statistika hasabam elektron görnüşinde alınıp barylýar. Monitoring Awtolog serişdeleriniň şäher boýunça hereketi, tiyizligi we beýlikler barada maglumatlara gözükçük etmäge mümkinçilik berýär. Ulug ulgamny ösdürmegiň milli maksatnamasy bepudokda halkara hyzmatdaşlygyny geňeltmek bilen gözgöni baglydyr. Bu bolsa öz nowatyny geosiýasy we geoiqtisady ösüşiň amumy hajatlary we meýilleri bilen şertlendirilendir diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Türkmenistan iklimiň merkezine ýerleşmek bilen Ýewropa, Aziýa, Ýuwaşymany we Günorta Aziýa ykdysady ulgamlarynyň özara gatnaşyklary üçin köprüýüniň wezipetini ýerine ýetirip biler. Bugün şol giňişlikleriň içinden birinji derejeli awtomobil ýollary we polat ýollary geçip ýurdumynyň sebitlerini birleşdirýär, hemde iri ulug merkezleri we halkara ýollary bilen kesişýär. Şol şertleri nazara almak bilen ýurdumynyň ulug ulgamy halkara ölçeginde durmuş ykdysady ösüşini üpsün etmäge ukyply bolan kuwatly birleşdiriji serişde hökümine çykyş edýär diýip döwlet başlarymyz ulug hyzmatlarynyň hiliniň hem degişli derejede bolmalygyny aýtdy. Yergilerine belläp geçsek, toplumda avtoparklaryň her biri üçin öz ýanyş goýucu beketleri, dispetcher nokatlary, lukmançylyk sanitariýa bölümleri döredildi. Dolanlyş binasynda 100 orunluk naharhana hemde 200 orunluk maslahatlar zary bar. Şeýlik hem toplumyň çäginde awtomobil mekdepleriniň birleşigi ýerleşdirilip, bu ýerde bir wagtyň özünde 335 adam tälim alyp biler. Bir okuw merkezi, kompýuter otaklary, türgenleşik enzamlary, ýürüýte diwarlyklar bilen üpsünedildi. Türgenleşik merkezi üçin ýeňil awtolaryň 10 satyn alyndy. Soňra mehriban arkadagymyz bir ýerde hormatly mehmanlar üçin ýetirilen kitapda ýadgarlyk ýazgy galdyrdy. Soňra hormatly prezidentimize Awtolog kärhanlar birleşigine täze gelen awtologlar görkezildi. Hormatly prezidentimiz olaryň häsiýetnamalary we üpçünçiligi bilen tanışyp, awtomobil gatnawlaryny mundan meýlekde ösdürmegiň, sebitleriň arasyndaky kommunikasiýalaryň beýleki görnüşleri bilen birlikde awtolog pudogynyň öňünde durýan esasy wezipeleriň hataryny durýanyny aýtdy. Hünärmenleriň çaklamalaryna görä, ýurdumyzyň çäginden geçen ýük akymlarynyň we möçürleriniň ýyl saýyn artmagyna garaşylýar. Bu ýagdaýy nazara almak bilen Türkmenistan ulug ulgamny ösdürmegi ugur edilýän milli, şeýlik hem sebit we halkara ähmetli giňirimli taslamalary amala aşyrýar. Hormatly prezidentimiz şeýlik hem Awtolog kärhanlar birleşigine täze gelen awtobuslar synlady.
Topluma täze gelip gowşan awtobuslaryň Koreýanyň dünýä belli Hyundai kompaniýasynyň önümlerdigini bellemeli. Türkmen Koreýa gatnaşyklarynyň barha işçileşdirilýänini alamatlanýan taryhy wakalar Koreýa hyzmatdaşlaryň ýurdumyzda amala aşyrýan giňmeçli özgertmeleriň durmuşa geçirilmegine Türkmenistanyň ýolagçy awtologlar kärhanalarynyň üstüniň häzirki zaman awtobuslar bilen ýetirilmegine munasyp goşun goşýanynyň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli halkara ulug ýollarynyň strategik taýdan ähmiýetli çatyrygyna ýerleşen ýurdumyzyň üstsaşyr ulug kuwatyny doly amala aşyrmak üçin Türkmenistana uly mümkinçilikler döredilýär. Biziň ýurdumyz beýik ýüpek ýolunyň möhüm halkasy bolup, häzirki döwürde taryhy ýoly innowasion taýdan dikeltmekde möhüm orna elýär. Täze gelen awtobuslaryň gataryna elektroawtobuslaryň bolmagy ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň aladasy bilen ekologiýa ýagdaýyna möhüm ähmiýet berilýänini alamatlandyrýar. Iň döwrewap enjamlary we sany ulgam bilen öpüşedilen ýolagçy ulaglary häzirki zamanyň ösen isleglerine doly laýyk gelýär. Bu awtobuslara teňki hyzmat işleriniň ýokary derejede ýola goýulmagy bilen baglanyşyk meseleleriň gözüňünde tutulanyny bellemeli. Şeýlekem Türkmenistanyň buýrmasy esasyna taýýarlanýan awtobuslaryň bedek aýratynlyklaryna, renk sazlaşygyna möhüm üns berilýär. Mundan başga ýolagçy awtobuslaryň içindäki maglumat ýazgylarynyň türkmen diline ýerine getirilmegi Türkmen Koreýa gatnaşyklarynyň işen häsiýeti eýe bolýanynyň aýdyň suwutnamasydyr. Munyň özi Koreýa hyzmatdaşlar tarapyndan halkymyzyň islegleriniň ýokary derejede öwrülýänligini has aýdyňlygy bilen beýan edýär. Halkara ölçeglerine kavap gelýän hemde ulug geçirgeleriniň netijeli işlemegini üpçün edýän, amman ykdysadyň ösüşini çaltlandyrmaga ýardam edýän döwrewap logistika merkezleriniň döredilmegi, ulug kommunikasiýa düzümini kämilleşdirmegiň möhüm bölegi bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz belledi. Sonra mehriban arkadagymyz täze gurulyp ulanmaga berilen döwrewap transkontinental üstsaşyr uluglygyny kemale getirmekde esas halkalaryň birine uruljak toplumyň ähmiýetini ýene däwirgedek bellep, awtolog kärhanalarynyň işgärlerine üstünlikleri arzu etdi. Hemde ýurdumyzyň ýol ulug düzüminiň döwrewap derejede ösdirilmegine möhüm orny eýleýän kärhana sowgat hökümine täze awtologlaryň açarlaryny gowşurdy. Şeýlelikde bugünkü dawralar halkara ýollarynyň strategik taýdan ähmiýetli çatyrygyna ýerleşen ýurdumyzyň üstsaşyr ulug kuwatyny doly amala aşyrmak üçin bir karar watanymyzda uly mümkinçilikleriň döredilýänligini nowatda gedek aýan etdi. Sonra hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ýol ulug düzüminiň hasy ösdirilmegine möhüm orna gelýän awtolog kärhanalaryna sowgat beren awtologlary milli dep desurlarymyz esasyna kabul edilip, munyň üçin mehriban arkadagymyza alkyş sözler aýdyldy. Näwolsa hormatly prezidentimiziň Jahan Dörejilik merkeziniň açyş dawrasyna gatnaşyjylary iýeren gutlugy bilen tanış edýäs. Hormatly watandaşlar, gaderli medeniýet sungat we dörejilik işgärleri. Sizi hemişelik betaraplygynyň şanly 25 ýyllyk bayramynyň öňsirasynda paýtatymyzyň gözel künjogyna bina edilen Jahan Dörejilik merkeziniň açylyp ulanmaga berilmegi bilen tüýsürekde gutlaýan. Sizi berk jan saglygyny, maşgala awadançylygyny dörejilik älemine täze üstünlikleri kazanmagyny arzu edýän. Häzirki döwürde garaşsyz hemişelik betarap döwletimiziň ykdysady kuwaty hasyn pugtalanýar. Sany ulgamy hemem häzirki döwrüň iň kämil tehnologiýalaryny ornaşdyrmakda uly ösüşler gazanylýar. Bagtyar halkymyzyň ýaşaýyş durmuş, medeni aň, bilim derejesi ýetgiderli ýokarlanýar. Ykdysadyýetyň durnukly ösüşini saklamak bilen birlikde jemgyýeti we demokratiýany munun welagym ösdürmäge tarap tutumly işler ýetgiderli durmuşa geçirilýär. Edi diýärmizde bedawatly ösüşlüň gazanylmagy ugrunda toplumlaryň işleň amala aşyrmagy, sagdan durmuş ýörlegleriniň jemgyýetimizde ornaşdyrmagy raýatlarymyzyň awadan bagtyar durmuşyny öpçün edýär. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň nowatdaky 75-nji mejlisinde Türkmenistanyň sewit we dünýä siýasatynyň esasy meseleleri wagtdaky netijeli garaýşlary dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan gollagy munasyp boldy. Bu garaýşlar esasen pandemiýa garşy görüşde dünýä jemgyýetçiliginiň tagallalarynyň utgaşdyrmagy, halka
halkara siyasi paraxatçılık we howpsuzlyk meseleleri durnukly ösüş hemem halkara insanperwer hyzmatdaşlyk bilen bagly möhüm başlanýşlary öz içine alýar. Häzirki döwürde biz döwletimiziň kanunçylyk we hukuk tertibini kemilleşdirmek, raýatlaryň hukuklaryny hemem azatlyklaryny gorumak boýunça giň möçürli işleri durmuşa geçirýär. Muň şeýledigine ýurdumyzda amal aşyrylýan konstitusiýon özgertmelerim dowlu şaýatlyk edýär. Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisinde Türkmenistanyň konstitusiýasyny üýtgetmeleri we goşmaçylary girmek hakynaky konstitusiýon kanunynyň kabul edilmegi ýurdumyzyň syýasy jemgyýetçilik durmuşynda demokratik hukuk ulgamyna aýdyň beýany tapdy. Garaşsyz hemişelik beýtarap watanymyzda amal aşyrylýan bu taryhy wakalar ähli raýatlarymyz bilen birlikde medeniýet we sunugat işgärleriniň dörejlikli zähmeti belend maksatlara ruhlanýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň ähli ulgamlary boýunça belend sepketlere ýetmegine medeniýet we sunugat işgärleri ulu goşunt goşýarlar. Hormatly medeniýet we sunugat işgärleri, soňky ýyllarda Mehriban watanymyzyň paýtagtyna hemem welaýatlaryna medeni durmuş maksatly döwrüwa binalar, ýaşaş jaýlary, tenagat we önümçilik desgalary ýygderli gurup ulanmaga berilýär. Açylyp ulanmaga berilýän jahan dörejilik merkezem biziň döwlet adam üçindir diýen baş ýörelgämizden gelip çykýan aýdyň wezipleri, tutumly işleri çeper wasp etmekde, watandaşlarymyzy ýylt bäkitli işlere ruhlandyrmakda, medeniýet ulgamyny hasam kemilleşdirmekde, medeniýet we sunugat işgärleriniň alp barýan köp ugurly işleriniň netijeligini hasam artdyrmakda, şeýlede milli medeniýetimiziň, sunugatymyzyň dürli ugurlarynyň özara baglanşygyny, bütewligini emele getirmekde alınıp barýan işlere uly goşunt goşjak berk ynanýan. Jahan dörejlik merkezinde döwrüň iň kämil tehnologiýalary we ösen tehnika terişdeleri bilen öpçün edilen uly we kiçi tans toporlary üçin aýratyn zallar, denanlar üçin günnäger sport maşklary zaly, gelňeýler üçin fitness zaly, ses studiýasy, suratkeşler üçin otog, orkestr üçin taýýarlyk zaly, tekni we el işleri bölmi, maslahatlar zaly, köp ugurly sport zaly, vokal saz gurallary topor we kiçi hor toporlar üçin taýýarlyk otoglar ýaly ençemi dörejlikli maksatly düzümler bar. Munyň özi sunugatyň dürli ugurlary bilen gyzyklanýanlyň tebigy zekin başarnyklaryny açmagy, dörejiligini hasam kemilleşdirmegi, döwrewap eterleri döretmekler üçin zerur şertleri öpçün edýär. Hormatly adamlar, Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýylyny hemişelik beýtaraplygymyzyň taryhy ähmiýetini wagt etmekde, bagtyar halkymyzy, merdana ata-babalarymyzdan miras galan hoşniýetli diýeplerimizi, döwletlik ýöreliglerimizi eýerip, täze zähmet ýeňişlerini ruhlandyrmakda medeniýet we sunugat dörejilik işgärleri, alimlerimiz uly işleri alyp barýarlar. Häzirki döwürde türkmen medeniýeti, halkymyzyň ruh gymmatlyklary, edebi çeper, sahna eserleri, asly ahlak, edep terbiýeçilik ýöreligleri bilen barha baýlaşýar. Medeniýetiň ösmegi, sunugatyň kemilleşmegi, halkymyzyň agdyberligini, jerisligini, watançylyk duýgularyny pogtulanýar. Munyň özi jemgyýetimiziň bütewligini şertlendirýär. Medeniýet we sunugat ojaklaryny, teleradio ýylimlerde, köpçüliklerine habar berişdirişlerini alınıp barýan aň bilim, wagt nesihat işleri raýatlarymyzyň kalbyny watan söýjüligi, ruh bilenligi, halallygy kemale getirýär. Şoň urady medeniýet ulgamyny eýdigderli ösdürmek, dörejilik işgärlerini netijeli we öndürjükli zähmet çekmek, medeniýetli diňjalmak hemem bagtyarlyň eşretini doýup ýaşamaklar üçin ähli zerur şertleri döretmek biziň esasy wezipelerimizden biridir. Gadirli medeniýet, sunugat we dörejilik işgärleri. Sizi Jahan Dörejilik Merkeziniň açylyp bulunmagy bermegi münasibetli ýene-de bergedek tüýsürek dogutlaýan size berk jan saglygyny, maşgala awdançylygyny, alp barýan dörejilik işleriňizde hemişe uly üstünlikleri gazanmaňyzy arzu edýän. Türkmenistanyň prezidenti Watan Habarlary. Häzirde hormatly prezidentimiziň adyna gelen hat bilen tanşydýas. Onu şeýle diýilýär. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Watan Habarlary. Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni münasibetli Bosniýanyň we Hersegowinyň prezidiumynyň adyndan hemem hut öz adymdan siziň ýurduňyzyň mundan beýlegim güllep ösmek barada iň gowy arzuwlarymy beýan edýän. Pursatdan peýdalanyp Bosniýanyň we Hersegowinyň hemem Türkmenistanyň arasynda dostlukly gatnaşyklaryň biziň ýurtlarymyzyň bekidine mundan beýlegim ösüriljekdigini
tüy sürekden ananyan. Sizin alhidiretiniz, size belend hormat koyanın maradaki inanırmalarımı kabul edin. Şefik Caferovic, Bosniyanın ve Herzegovina'nın prezidiumunun başlığı. Gallup Halkara Barlanlar Merkezi Kanunun ve Tertibin düzülen indeksinin esasında Türkmenistan'ı dünyanın en hopsuz yurdu deyip ıqrar etdi. Bu merkezin geçirgen soruqlarının neticeleri cemiyetçilik pikirinin yağdayı varadaki maglumatların xas ıqtibarlı çeşmelerin bir hasaplanılya. Hormatly Prezidentimiz Gurbanoglu Berdimuhamedov bu hoş habar varida avtolog kerhaneler toplumunun ve avtomobil mekteplerinin birleşiginin okuw türgünlüşük merkezinin açılış davrasyny aýtdy. Iqtisadiyat we Dünya Institutunyň barlyklarynyň netijelerine laýykly geçen ýyl ýurdumyzyň dünýäniň en howpsuz döwletleriniň hatarına girenligini nygtamallar. Şol maglumatlar Terrorçuluğun global indeksi 2019'da çap edildi. Türkmenistan şeýle orny soňky bir näçe ýylyň dowamyny eýelip gelýär. Ýurdumyzyň şanly senäni hemişelik betaraplyk hukuk derejesine eýe bolmagynyň 25 ýyllygyny belleýän ýylyny bu wakanyň bolup geçmegi millilizmyň döwlet siýasatynyň üstünlüge eýe bolýanynyň nowatdaky ajaýyp suwutnamasydyr. Halkymyzyň awadan durmuşy, aty watanymyzyň rowaşlygy, gyzyklanma bildirgen taraplaryň ähleti bilen özara behili hyzmatdaşlygyň puwtulandyrylmagy üçin şertleri döretmäge gönükdirilen oňyň özgertmeler döwlet başdanymyzyň siýasatynyň özüni düzýär. Betaraplyk ýoluny seçip alan döwletimiz bugün hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhamedowyň baş tutanlygyny edi diýarymyzda parahatçylygy we asudalygy Türkmenistanyň bagtyar durmuşyny hemem dörejlikli zähmetini öpçün etmäge, hemem sebitde durnuklyk we howpsuzlyk meselelerini ören jogapkärli çemeleşmeleri görkezýär. Türkmenistanyň bu täsir derejesiniň öz boşly alamaty diňe bir onuň dünýä beleleşigi tarapyndan maqullanyny hemem gollanylanyny bilen däl ýurdun daşary siýasy ugruny durmuşa geçirmegiň tejribesi oňa mahsus bolan milli we halkara beýikligiň sağlanşygy bilen baglanşyklydyr. Parahatçylyk, hoşniyetlik, insanperwerlik dünýäniň döwletleri we halklary bilen özara beýiklik gatnaşyklary iler tutmak ýöreliglerini agrarly bolan ýurdumyz özüniň amatly geosiýasy we geoiqtisady kuwatyny umma adamzat beýikliklerini hemem ösüşi öpçün etmäge gönükdirýär. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 73-nji mejlisine bir agzdan kabul edilen kararnama laýyklykda halkara parahatçylyk we inançmak ýyly diýilip aglan edilen 2020-nji ýyl dünýä beleleşigine sebit howpsuzlygynyň durnukluğun hemem okullu ösüşün ýurdun we halkyň awadançylygynyň möhüm şert hökmünde türkmen betaraplygynyň ähmiýetini hemem ornuny has dowly açyp görkezýär. Munyň özi Türkmenistanyň halkara geňişligine agrynyň hasam belende galmagyna millilizmimiz Gurbanogly Berdimuhamedowyň watanymyzy Aziýada hemem tutuş dünýäde siýasy täsiriň ykdysady durnukluğun hemem medeni wagtda özüne çekijiligiň merkezleriniň birini öwürmäge gönükdirilen strategiýasynyň durmuşa geçirmegine ýardam eder. Hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhamedow Emomali Rahmony gutluq hatyny eberdi. Millilizmimiz gutluq hatyny Täjikistanyň dogunly halkyna bagtyarlyk, awadançylyk we rowaşlyk arzuw etmek bilen Emomali Rahmony Täjikistan Respublikasynyň prezidenti wezipesine girişmegi münasibetli gutlady. Paýtatymyzda Aşgabat şäheriniň häkimliginiň buýrmasy boýunça bina edilen Jahan dörejlik merkezi dawraly ýagdaýda açyldy. Medeniýet ulgamynyň täze desgasy Astana köçesiniň orunyna ýerleşýär. Oň açyş dawrasyna Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy, ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary we beýlekler gatnaşdylar. Dawra Jahan dörejlik merkeziniň açylmagy münasibetli hormatly prezidentimiziň iberen gutluq hatynyň okunmagy bilen başlandy. Sonra bu waka münasibetli gurulan aýdym saýla çykyşlarda gahrman arkadamyzyň taýsız paýhaty bilen ýer ýüzüne parahatçylygy döretiji, dostluk dogunlygy dawralanyrýan döwletimiz, edid watanymyzyň beýik üstünlikleri buýsonçly tariplenildi. Bayramçylyk davrasy merkeziň eýwanyna dowam etdi. Binaň içinde mehmanlary çağılan dörejlik toparlary garşylady. Merkeziň guruluşy bilen tanyşlyk täsirli boldy. Merkeziň birinji gatyna ýerleşdirilen tans toparlar üçin zally dawra gatnaşyjylar tansçylygyň tans edýän pursatlaryny synladiler hemde döredilen şertler bilen tanyşdylar. Bu ýerde tans etmegiň iňçe sirlerini ele almak, milli we häzirki zaman tanslarynyň aýratynlyklaryny içgin öwrenmek üçin ähli zerur şertler öpçün edilipdir. Aýratynam sunugatyň bu
görnüşini höwes bildirgen çağılan yetkinjekleň ustatlyk derejesine yetmekleri, olaň tan sungatyna çoň aralaşmaklary urunna ýürüýte maksatnama esasyny okuw sapaklaryny geçmek üçin zerur mümkinçilikler bar. Yergelene Türkmen halkynyň dünýä beren milli gymmatlygy bolan köçtepde tan sunugatynyň UNESCO-nyň adamzadyň madde däl medeni gymmatlygynyň bütün dünýä sanyny girdilenigini bellemeli. Munyň özi ýurdumyzda tan sunugatynyň milli ýörelgelerini öz köklerini asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýdýanynyň, onuň häzirki döwürde dünýä derejesinde ikrar edilýändiginiň aýdyň suwutnamasydyr. Sonra Jahan Dörejilik Merkeziniň myhmanlary onuň sport zalyna baryp gördüler hemde türgönleşikleri geçirmek üçin döredilen mümkinçilikleri baka berdiler. Ma'lum bolýaly ýurdumyzda günden-güne milli liderimiziň tagallaty netijesinde köpçüliklerin beden terbiýanyň we ýokary netijeli sportyň ösürilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Jemgyýetimizde sagdan durmuş ýörelgeleriniň berkidilmegi, oňa ýurdumyzyň tutuş ilatynyň aýratynam ýaşlaryň işiň gatnaşmagy bilen bagly meseleler döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Jahan Dörejilik Merkezinde sport ulgamına degişli aýratyn desgan bina edilmegi, ýurdumyzda bina edilýän durmuş maksatly desgalan guruluşyna sport ulgamına degişli ugurlara esas üns berilýär. Bu bolsa sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanýan, beden terbiýe agyldaş hereketine gatnaşýan ýaşlaryň sanynyň artmagyny şertlendirýär. Ýygnananlar binaň ikinji gatyna çykdylar hemde şekilleniş tungatynyň nakkaşçylyk otagy bilen tanışdylar. Bu ýerde ýaşlaryň çeper dörejiligi bolan okuýuplaryny açyp görkezmekleri üçin ähli zerur şertler döredilipdir. Otogda nakkaşçylyk tungatyna degişli türli ugurlar, milli ýörelgeler häzirki zaman tejribeleri bilen baglykdy öwrediler. Bu bolsa nakkaşçylyk tungatyna gol beren ýaşlaryň iň kämil eserler döretmegine giň ýol açýar. Mehriban arkadağımızın başlangıcı boyunca kurulup ulanılmağa verilen Jahan Dörejilik Merkezinde nakkaşçylyk sunugatyna degişli ýürüýte otagyň hereket etmegi, bu urun ýurdumyzda we dünýä meçherine uly ähmiýeti eýedigini has aýdynlygy bilen äşgär edýär. Merkezin sessiýalar studiýasy dünýäň iň ösen enjamlary bilen öpçün edilipdir. Bu ýerde täzeçil usullar sanly ulgam bilen öpçün edilen enjamlaryň kömegi arkaly dürli ýazgylary ýerine ýetirmek bolýar. Häzirki döwürde bu ura sanly ulgamyň utgaşdyrylmagy, onu dürli derejedäki sessiýalarny amala aşyrmak üçin zerur şertler öpçün edýär. Otagyň akustika babatda häzirki zamanyň ösen talaplaryna laýyk gelmegi, onu ýerine ýetirilýän sessiýalarynyň ýokary hil derejesinde bolmagyny şertlendirýär. Bu bolsa ýurdumyzda aýdymsa sunugatyny höwesek ýaşlaryň okuýuplaryny açyp görkezmäge giň mümkinçilikler açýar. Merkezin orkestr üçin niýetlenen otagyna milli we dünýä sunugatyna degişli eserler döretmek, olary ýerine ýetirmek üçin ýokary derejeli şertler öpçün edilipdir. Häzirki döwürde gahrman arkadağymyzyň döredýän şertlerine netijeli peýdalanýan sunugat ustatlary türkmen medeniýetini hasam ösdürip, onu dünýä çykarýarlar. Merkezde bar bolan dürli görnüşdäki saz gurallary, olaň aýratynlyklary we saz gurallaryna ustatlyk bilen erketmäge bolan mümkinçilikler bu toň esas aýratynlyklarynyň biri bolup durýar. Häzirki döwürde hor sunugaty bu urun dünýäde giňden ýaýran görnüşleriniň biri bolup durýar. Hor aýdymlary ösün medeniýetiň netijesi bolmak bilen dünýäde onuň müştaklarynyň sany ýygy derlerdiýär. Merkezin vokal instrumental saz otagyny häzirki zaman saz gurallaryny ustatlyk bilen erketmäge esasy ugur edinýän mümkinçilikler döredilipdir. Bu ýerde häzirki zaman saz gurallarynyň dürli görnüşleri bolup, oňa höwes edýän çağılan sunugat ustatlary bolup ýetişmekleri urunna zerur taýlalar edilýär. Mehriban arkadağımızın belleşi ýaly saz döwürleri we halklary baglanşdyrgan täsin gudratdyr. Saz parahatçylygyň dost soňluk gatnaşyklarynyň baş şertini emele getirmek bilen ol dünýä halklary üçin düşnükli sunugat taplanýar. Şeýle hakykatdan ugur alyp, bu ýerde döredilen mümkinçilikler çağılan saz sunugatyny ustatlyk bilen ilanmaklary üçin giň mümkinçilikler öpçün edilipdir. Çeper tekinçilik otagy merkezin esasy otaglarynyň biri bolmak bilen gyýjagalyň el hunerini bolan höwesini kanagatlandyrmak üçin ähli zerur şertler bar. Bu ýerde zehinli türkmen denanlarynyň döreden we asyrlar aştada öz ähmiýetini ýitirmegen el sunugatynyň täsin görnüşleri öwredilýär. Munyň özi eli çeper denanlaryň zehininden kemal tapan milli nagyşlaryň keşdelen, beýleki milli önümleň häzirki zaman derejesini öwrenilýändiginiň, onuň ösdürilýändiginiň, dünýä ýüzünde giňden wagt etmek urunna zerur şertler döredilýändiginiň nowatdaky suwutnamasydyr. Arkada prezidentimiziň tagallaty bilen zehini türkmen denanlarynyň ihlasyndan kemal tapan milli sunugatyň döwrewap derejede kämilleşdirilmegine, onuň dowamata atarylmagyna aýratyn ähmiýet berilýär.
Merkede çeper tikinçilik otoğunun döredilmegi bolsa, munun aýdyň tutnamasyr. Şeýle ki merkediň iş otoglaryny ýaş nesillen halal zähmet bilen meşgullanmagy, olaň dürli hünerleri el almaklary ugrunda ýokary derejeli şertler döredilipdir. Döwlet başçylaryny çağa terbiýetine, dörejülikli zähmete uly ornuň değişikligine aýratyn belleýär. Şundukda ýaşlyň çeper dörejülik bilen zähmet enliklerini utgaşdyrmaklary ugrunda zerur şertler öpjün edilýär. Munun özü häzirki döwürde Mehriban arkadağymyzyň ýol başlygyna amala aşyrylýan döwlet siýasatynyň möhüm ugrlarynyň birine urildi. Dörejülik merkezini gurmak üçin 5 hektar olay meýdan bölünip berildi. Şunu 28.000 metrden gorak meýdan abadanlaşdyryldy. Şeýle hem şol çäkde sport meýdançasy, ýapyk we açyk awtodrolglar yerleşdirildi. Bulardan başga da jahan merkeziniň golaýyna ýapyk awtobus durulgasy guruldy. Sonra hormatly prezidentimiň adynan jahan dörejülik merkezine ýörüýti awtologlar goşuruldy. Dürli görnüşli awtologlar däp bolşýaly, ýüze silinip, agun sepilip, ýagşy arzuwlar bilen kabul edildi. Kahraman hem mehriban arkadağlı dövür bilen, dövran bilen, barlık bilen, baylık bilen kızgın mutlayan mehriban var. Kudrettir, yolun boyun eğmegen, nesibemdir, günlerine gelmegen. Yılgırsını ulu dünya bermenem, yaraşyandır. Hoşhal sana arkada. Kahraman arkadağımız yılgıranına diyar yılgırandır, dünya yılgırandır. Türkmenin köңlü yılgırandır. Men kahraman arkadağımızın ömrünü Türkmenin ömrü deyip bilyen. Sol ömür bakıdan gelsin. Yine de örgedek kahraman arkadağımızı. Şu ösüslü, yegisli günler bilen kızgın kutlayan. Kahraman arkadağımız vatanına moğludur. Dünyana moğludur. Sen danasın, dürdanesin, doğrusun, oğuzun kovmusun, rövşen doğmusun. Vatanın oğlusun, dünyanın oğlusun. Barlığında bahtiyar biz arkada. Kahraman hem mehriban arkadağımızın ömrü zok. Alp baryan işleri hem ise ruvaşlıklara betlensin. Çeýre tunugy saatlarynyň gatnaşmagyna berilen konsert bilen tamamlandy. Ol ulanylmagy berilen täze desgalan açylyş tabaralarının bezegine urildi. Konsertde mehriban arkadağymyzyň goşgularyny we saatlaryny döredilen aýdymlar ýanglandy. Dokmaçylar dörejülik topary, meňle serpay laçyn tans toparlary, aýdymçylara bayramçylyk ruhuny götermäge ýardam etdiler. Köp adamyň söýgüsini gazanan Leýla Saçbarada ruwaýat aýdymy ýanglananna, tomaşaçylaryň kalbyny joşgunly duýgular gurşap aldy. Asmanyny gaýyp barýan guşy ýatladyan bir söýgü aýdymy öz ýakymly owady bilen her bir diňleýijiň kalbyna ýol saldy. Munyň özü aýdymyň ýokary çeperçilik derejesine ýazylanlygyny aňladýar. Söýgüň beýany bolup,
Nowatda gedek dabara gatnaşyjylarda gatdan çykmajak täsirler galyrdy. Şoňur mazmuny, ýakynda owady bolan baýdamyň sözleri baharda açylýan güller ýadyňa salýar. Gül keşferi dege geldin cennet humayı kavleyle toy gülünü saatlarım lele. Soňra ýadymda diýen aýdym ýanglanyp başlandy. Şadiýan sadyň owada bagtyýarlyň gözel sady bilen utgaşdy. Yadımda bağıtın yolu yadımda. Yadımda geçen günüm yadımda. Yadımda bağıtın yolu yadımda. Yadımda geçen günüm yadımda. Bagt nur aýdym bolsa sad muştoklaryny belli edip, adamlaryň kalbyny joşdurdy. Ajaýyp aýdymlar kalbymyzy ganatlandyryp, bagtdy döwrümede ruhlanyrga diýip, ýöni ýerden aýdylmaga. Yadlar tinniyip güller, fadlar tinniyip sayrar. Yılgırsan dünyamı, baktın nur yayrar. Yadlar tinniyip güller, fadlar tinniyip sayrar. Yılgırsan dünyamı, baktın nur yayrar. Arkada prezidentimizin goşgu teatrlarına kemde Kerim Berdimuhammedowyň sadyna döredilen sportly Türkmenistan aýdymy ruhylentlik bilen joşgunly gerne ýetirildi. Amul kadar 2018 halkara awtoralytyna ýurdumyzyň sporty gadananlaryna kemde eni toprağymyzyň gözelligine bagyşlanan bu aýdym Amderýanyň kenaryndaky gadymy şäherden badal galyp, Garagum sehratynyň üstü bilen Hadaryň kenaryna tarap uğurda geçirilen ýarşyň pursatlaryny hakydaňda janlanyrdy. Spor Türkmenistan böyle labada Yüpek yol uzayar amur harara Spordun sağdılığın belen doğadı Türkmenistan havada baktın mekani Atanyň we atyň, hormatly prezidentimizden we Kerim Berdimuhammedowyň bilelikdäki dörejliginiň meýgesi bolan Rowaj adly aýdym täze dörejilik merkeziniň açyk konsert meýdançasyna ýyglanan adamlarda ruhy lezzet döretdi. Gelen ýuruk Rowajaň keşbi, täze döwrüň ilham, joşgun, ruh berentlik we dörejilik döwrüniň maksadyny beýan edýär. Seher ol sen yıllardeyin Yaz açılan güllerdeyin Coşuran kömürlerdeyin Sen alhan derya tervaç Sonra toy wasbatly bayramçylyk çykyşy gerne ýetirilip, onu çağılykdan köp taraplaýyn okuýup başaryny gaçylan ýaş kompozitor Kerim Berdimuhammedowyň sadly oýlanmasynyň öz boluşdylygy öz beýany tapdy. Atasynyň görelesinden ruhlanan Kerimiň döredýän sadlary, aýdymlary, hünärmendliň şeýle hem giň köpçüligiň süýgüsini gazandy. Bu bolsa Halipa şäher diýen ýörelige etatlanan nesilden kemde halkymyzyň milli terbiýeçilik mektebiniň aýdym mysal bolup durýar. Arkada prezidentimizin we onuň altynyň bilelikde döreden ýene de bir aýdymy, ardy watly aýdym dabaraň jemleji pursatyny urildi. Bu aýdymy konsertde gatnaşyjylar bilelikde ýerine ýetirdiler. Aýdym özüniň ajaýyp owady, joşgunly teatrlar bilen dabara gatnaşyjylaryň kalbyny gurşap, ajaýyp täsirler galyrdy. Munyň şeýledigine dowamly el çarpyşmalary şaýatlyk etdi. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne mililizmimiziň döredip berýän giň mümkinçilikleriniň netijeli peýdalanýan Daşol welaýatynyň edermen bagdaýhanlarym Türkmenistan beýtaraplaryň mekany ýylynda has gaýratly däkme çekýärler. Olar geljek ýylyň hasyly üçin geçirilýän goýuluk bugdaýyň ekişini üstünlikli tamamladylar. Şeýlelikde ýurdumyzyň däkme söýür ekrançylary goýuluk bugdaý ekmekde uly üstünlikler gazandylar. Ýurdumyň ýakly welaýatlaryna bolşaly Daşol welaýatyna da Mehriban akademiyanyň ak patasy bilen bagdalga berilen güýlük bugdaýyň ekişine işler ýokary derejede anyp barly. Şeýlelikde welaýatyň galdaçy bagdaýhanlary geljek ýylyň hasyl üçin güýlük bugdaýyň ekişini üstünlikli tamamladylar.
Mevsimde vilayet boýunça her günde müňlerçe hektar meýdanyna buğday ekişi geçirli. Ekrançylyk meýdanlaryna geljek ýylyň hasyl üçin güýlük buğdaýyň ekişine taýýarlamak bilen baglanykda öz watyna geçirilen agrotehnika çäler, owa hojalagyna dahily ähli düdünleriň sağlaşlyk hem utgaşlyk hereketleri, yerli toprak hawa şertlerine laýyk gelýän kuwwatly tehnikalaryň gije günlüğüň dowamyna bökdönşi işledilmegi netijesinde günnelik görkezler barka artdyrly. Türkmenistan bir taraplan mekan ýylyna daşary welaýatynyň gallaçy Watan buğdaýdan bol hasyl almaklygy maksat edinýärler. Bar bolan tehnikalaryň güýjünden doly peýdalanmak, olaň saat işledilmegini üpjün etmek üçin ähli taraplaryň tehniki hyzmat edici karhanalary toplumdan işleri utgaşykly alyp barýarlar. Bu işlerde ekşi, gysga möhletlerde guramaşylykly geçirmek üçin toparyň ýüller çötüniň döredilmegi, olaň ähli zerur enjamlar we sirişdeler bilen üpjün edilmegi öz netijesini berdi. Şuýul welaýatda tokumçylyk işini düýpli gowlandyrmak, bu işe almasasa çemeleşmek babatyna netijeli işler anyp barly. Şu ýylky güýlük buğdaýyň ekişi üçin ýeterlik mukdarda ýokary hilli tokum taýýarlandy. Ýer-ýerler hemde olaň ygtybarly hyzmatdaşlary bolan edara karhanalaryň hünärmenleri iş üstünde bolup, buğdaý ekişi bilen bagly her bir işin ýokary hil derejesine berja edilmegini gazanýarlar. Möhüm mewsimde welaýat owa hojalyk öýümçilik birleşigini hemde oň etraplardaky karhanalaryň ähli düdünleri sağlaşly hereket etdiler. Yerlerde döredilen göçme awatly iş mehaniki toparlar, gije günlüğüň dowamyna mehanizatorlara toplumdan hyzmatlary amala aşyrdylar. Güýt pasynyň sakawatly günlerine buğdaý ekişine atnaşýan mehanizatorlaryň beýleki owa hojalagyna dahily düdünleriň işgärleri üçin zerur durmuş şertler döredildi. Bu bolsa olaň öňürjilikli işlemeklerini, günnelik tawşylyklaryny has artygy bilen ýerine ýetirmeklerini üpjün etdi. Erkwata qadaly göýgörşanyň meýdanlarda ýaş maýsalary ýydyk etmek işlerem göwnejay anyp barlýar. Akinleri ýydyk etmek ýürüýte meýnamasyna laýyklykda olary imitlendirmek, ziýankeşlerden goramak şäherleri üstünlikli anyp barlýar. Mehriban akademiyanyň daşary ýurtlardan alyp berýän kuwwatly tehnikalary, owa hojalyk gurallary güýdüň häzirki amatly günlerine netijeli peýdalanýar. Şu ýerde welaýatda her ýylda gallanyň bereketli hasyny kemale getirmegiň kämil tejribesine eýe bolan ýer-ýerleriň hatarlarynyň barha artýanyny bellemek möhümdir. Milli liderimiziň dünýäniň ösen ýurtlarynyň belli kampaniýalaryna satyn alyp berýän tehnikalar, şonuň gally zerur bolan owa hojalyk gurallary, mineral dökünler hemde ziýankeşlere garşy ulanýan serişdeler bilen ýokary derejedäki üpjünçilik her bir iş günüň şowly netijelere beslenmegini üpjün edýär. Şol netijeler bolsa geljek ýylda buğdaýyň bereketli hasynyň kemale getirilejekdigine ynam potulanýar. Buğdaýyň bereketli hasynyň kemale getirilmegi bu wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmegiň baş şertleriniň biridir. O wetana toplumyna häzirki durmuşa geçirilýän işler bu wagtda täze sepketlere tarap ynamly uğralynan anyň tutlamasdyr. Welaýatyň gallaçylary döredilýän şertler mümkinçilikler üçin hormat prezidentimde alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Yurdumuzda baky bitarapligymyzyň şanly 25 ýyllyk bayramynyň bellenýän Türkmenistan bitaraplygyň mekan ýylyna edermen gallaçylarymyz buğdaý ekişini öz wagtynda üstünlikli tamamladylar. Bu işde gahrman arkadağımızın öten daşary ýurtlardan alyp beren kämil we kuwwatly tehnikalary öňürjilikli işledilip, buğdaý ekişi agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda öz wagtynda ilmi sahasy geçirildi. 2020-nji ýylyň hasyl üçin ýurdumyz boýunça jemi 690 000 hektar meýdany güýlük buğdaý ekildi. Häzirki wagtda göýgörşe alynan buğdaý meýdanlaryna ýaş maýsalary agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda ýydyk işleri, mineral dökünler bilen imitlendirmek, ösüş tuğlaryny tutmak we haşal otlaryň garşysyna görüş çäreleri giň gerimde dowam etdirilýär. Mälim bolşýaly hormatly arkadaşymyzyň parasatly baş tutanlygyny, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň owa hojalyk buğdagyna uly ösüşler gazanlýar. Edermen gallaçy daýhanlarymyz döwlet tarapyndan berilýän kömek gollawlaryň netijesinde sakawatly türkmen topragyndan bol hasyl ötürmekde ýylyň ýylyna gowunurjy netijelere eýe bolýarlar. Edermen daýhanlarymyzyň çekýän asylly zähmet netijesinde ata-babalarymyzyň bize miras goýan kämil daýhançylyk tejribesi häzirki zamanyň ekrançylyk ilmi bilen utgaşdyrylyp, owa hojalyk ulgamyna uly zähmet ýeňişler gazanlýar. Hemem türkmen halkynyň daýhançylyk däpleriniň şan şöhraty gaýtadan dawralanýar. Hormatly arkadaşymyzyň taýty tagallalarynyň esasyna Türkmenistan bugün diňe bir buğdaý ekýän ýurt bolmak bilen şäklenmän. Eýsem buğdaýy gaýtadan işläp, ilaty ýokary hilli un we çörek önümleri bilen üpjün etýän ýurda urly.
Oba huzuluk ekinlerinden şol sanına güýlük buğdaydan ýokary we bereketli hasyl almak üçin döretip berýän şertler üçin oba huzuluk işgärleri hormatly arkadaşymyza hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Häzirki günlerde betaraplygyň şanly bayramçylyk münasibetli geçirilýän ýarışlar türkmen türgünleriniň tejribesini artmagyna ýardam edýär. Ýokary gurumçylygy eýe bolýan sport bätleşikleri milli we halkara oýunlara taýýarlygyň öz bolşy tapgardar. Milli Howpsuzlyk Institutyna geçirilen sport bätleşikleri gyrykly tarapdan häsiýetlerini, ýokary netijeleri gazanmagyň esasy wezipä öwürmegi ýaşlaryň çekileşlik häsiýetini üpjün edýär. Talipleriň arasyndaky ýaşlar hünärmenlerde uly gyzyklanma döretdi. Oýunlar usatlar ýüze çykanmaga mümkinçilik berýär. Türgünleriň maksady her bir oýunda ýeňiş gazanmakdan ibaretdir. Ihlas, erjelik, belen sepketleriň başlangyjydyr. Goranlyk ministrliginiň Harun institutynaky ýaşlar usatlaryň kemale gelmegine mümkinçilik berýär. Harwe hukuk goraýjy edaralaryň şahsy düdüminiň arasynda geçirilen ýaşlarda özara duşuklary olaryň berli. Ýaşlarda ýeňse olan ihlas aýdyn duýulýar. Oýunlar ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berýär. Her bir türgüniň kyýyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bätleşikleri geljeki üstünlikleriň özündir. Serket institutynaky ýaşlar talip türgünleriň tejribeleriniň ýokarlanýanyny görkezdi. Usatlaryň ana ihlas bilen goşmagy ýokary netijäniň özündir. Tejribe toplamakda öz boşly mektebi öwürleýän ýaşlarda esasy wezipä belen sepketleri eýlemek bolup durýar. Türkmenistan Okolentliň Masadynyň ýurdatly universitetinyň şäherlerine futbol boýunça geçirilen ýaş tamamlandy. Bir näçe güniň dowamynda talip futbolçular özara güýçlenýärdiler. Çekileşikli oýunlar netijesinde Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutynyň topary 1-nji orna münasip boldy. Telekommunikasiýalar we informatika institutynyň topary 2-nji orny eýledi. İçeri işler ministrliginiň institutynyň futbolçulary 3-nji orna münasip boldylar. İçeri işler ministrliginiň institutynaky ýaşlar türgüleriň tejribeleriniň ýokarlanýanyny görkezdi. Usatlaryň anam ihlas bilen utgoşmagy ýokary netijäniň özündir. Bu ýokary okuw mektebindäki tejribe toplamakda öz bolşy mektebe öwürleýän ýarışlarda esasy wezipä belen sepketleri eýlemek bolup durýar. Ýurdumyzda geçiriljek beden terbiýe sport şäherleriniň tasdiklanan mailnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň hemişelik betaraplygynyň şaly 25 ýyllyk münasibetli tenis boýunça ýetkinjekleriň arasynda Türkmenistanyň açyk birinçiligi urunaky ýarışa badalga berilmegi öz bolşy bayramçylygy öwrüli. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýetlerine we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 30-njy oktýarda saat 20-den 31-nji oktýarda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumatynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan welaýatyny üýtgäp duran bulutly hawa bolup, bu nordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 8-13 gradus, gündüzüne 21-26 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyna azken bulutly hawa bolup, bu nordan telesekunda 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 2-7 gradus, gündüzüne 19-24 gradus maýly bolar. Mara welaýatyna azken bulutly hawa bolup, bu nordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 1-6 gradus, gündüzüne 18-23 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyna azken bulutly hawa bolup, demnada nordan telesekunda 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 0-5 gradus, gündüzüne 17-20 gradus maýly bolar. Daşo welaýatyna azken bulutly hawa bolup, bu nordan telesekunda 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 0-5 gradus, gündüzüne 14-19 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azken bulutly hawa bolup, bu nordan telesekunda 8-11 metr etýän şemal öser. Hawa gejesine 4-6 gradus, gündüzüne 21-23 gradus maýly bolar.
Yurdumuz boýunça oktyabr aýynyň 31-ine magnetik hadisasynyň gowşuk täsirli bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 11 götürüm artmagy bilen baglaşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňsy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünlere berik berja etseňiz, ýylyň eslenip paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen Watan Habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler ebetlenýär. Ähli ötüşlüň özüne ne bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.